Deme. Ana oğlum sen ben seni tutoyum. Ha? İlgiliye seni tutoyum. Ana oğlum ya gel seni tutoyum. Ana gel koç oğlum ben seni tutoyum. Ha? Gel ana tuttum ana. Deme. Yere tutulaydım koç oğlum. Ha? Vay. İyilik mukavir. Ya Allah can. Özün yardım beri vargın bana. Sağaman ördün mü kıydım? Gece selamun aleyküm. Selam oğlum. Seyrancan tağaman ördün mü oğlum? Salam ene. Selam oğlum. Sadaka sörüklüğünü ulurağı değginin kıydım. Bolar ene. Kaka, ne suç? Ha, getiririm. Aziz vatan, sen niçik fikiramat. Sensin bu ömrümün solmaz bägli. Bilýän senden ziyad cennet tapmaryn. Aylansam da bu kocaman elemi. Seni söýýän diýip gıygyryp ýörmen. Sana söýgüm kalbym çoňunna galar. Seni dinlenmedik aydyma dönüp, hol gökdäki gulaň heňinde galar. Sen meniň akbalym. Sen menin ömrüm, mehriban gül ojaňdan gitme yok. Sen ımmatyň ömrü bilen ölçeler, biýikligiň tarypyna yetme yok. Havadır. Hasyl ýetişen soň onu wagtyna ýygnanyň owy. Onu ýa dogry. Entek ýerräpmkä ýa? Ýetişdimkä? Başlık ne edeceğiz? Başlayalım mı? Onda näme? Başlaýbereli. Bolýa. Kerwen, näme netije geldiň? Başlayalım ýaşullar. Adamlar! Eşdiýäňizmi? Başlayalım onu.
Ha, getir gayrı. O wagtlar bu meydanlardan bol hatlar alınırdı. Men şol wagt edil filialy bolan çykdym. Gakyn paýry ikimiz owa arabada buğday taşardyk. Ay ollugurlar gatyga bitli bolardy. Cemal, an saýdy gudagy ýokmy? Orak wagtdan bir çay suw barmy? Ay bolýar da. Taňry bu garynjalary näme üçin yaradanlygyny bilemok ölen. Bir zady derkardyr da. Eger beýik bir bar, siziň ýaly jannarlary şu dünýä iniren bolsa, onda biz hökman arkalaşmaly. Garynjalar, Finlap otursam, siz bu däneler daşdan naşýan ekeniňiz. Ine, alyň. Äkidiň öýüňize. Ine hä diýmänem aňzakly gyş geler. Gyşyň sowuny siz çağalaryňyza bermäge iýmit bolar. Owra getirdim, alyň ýeseňiz. Al qakat, bismillah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Al ani. Al seni. Wek gyzgyn eken. Häzir ol ýeriňizde ýakaýma. Yara o bäriňe näme boldy? He, Bäriňe näme boldy diýä? çiýik degdi. Çiýik tegdi. Atam dişme radyan zon. Men ona haqqa sun sallydy. Olum, eýleki ýaşyl derman salayıpdyr. Kerwana taýsylmy? Owa men. Başlyk. Uruş başlapdyr. Näme? Gitmäge ruhsat edin. Ruhsatda. Uruş turupdyr çaragy. Uruş turupdyr. Tofa, uruş turupdyr diýäm gyz. Ata. Çara. Hani ýöräliň wagt bolluglanlar. Eden tek şäheri de barmy? O ýerde näme otla bilmeli. Hani ýigitler ulagy men beriň bolum. Tiýdiräk oglanlar. Gel oğlum. Ataň ulagy atsyn bolýarmy oğlum? Bolýar. Beret? Bor. Hani ýöräliň. Çara. Gel gyzym. Döwlet, ini. Aman gidip gelin. Ana adamlar ulagy Ýeňişmen dolan. bolum çatma. Ýaxşy gyzym. Ýaxşy. Aman gidip gel oğlum. Kakası. Bolýar. Hoş galyň. Beret, bellime ulanlar. Göremeli. Oğlum, hemmesi geldi. Göredim. Kaçan hep geliştirdim kanka. Tamam anne.
soň karp a. Asman, Nemece? kakaňdan gelen hat okap bersene gyzym. Häzir. Ece haýsy hatyn okap bereýin. Soňky gelen hatyny okap berey. Bolýa. Salam men edizlerim. Salam Cemal. Soňky 10 gün bir ýerde durmamyzsoň, hat ýazmagy elim hem degmedi. Häzir ýene az wagtdan hüjüme geçmeli. Wagt çäkli bolan soň, mehribanlarym, size bir kelam Taňry salamyny ýollamagy ýüregime döwdüm. Cemal, men halat etmeň. Men janym sag, başym dik söweşip ýörün. O bolar nähili? Saglykmydyr? Men soranlara Taňry salamyny aýdym. Nesip bolsa men inanýan, biz hökman ýeňiş bilen gaýtyp geler. Biz häzir hüjüme geçmeli. Bolýa Cemal, hoş. Allah sizi öz penasyny aman saklasyn. Sag bolun. Wi Ece, seni beýdip ağlajak bolsaň, meni onu okujagym del. Bor gyzym, inne ağlajak del. Vay, başım aýlanýar. Vay, dursun, Akçamal ýykyldy. Vay, näme bolup kamyň? Näme bolup saňa Akçamal? Turgany? Gel kömek edeyim. Näme bolup saňa? Dursun, çek eline, ýökerip çykaraly. Owa, ýür hany, ýür. Hotada çeket dur. Çekedin arabasy bilen öýüne ura bolýar. Çu. Salam kaka. Kakajan, akşam bir düýüş görüpdirin. Düýüşimde faşistler gyzyl odelek bolup gaçýarmyşlar. Belkallajan şeýle de bolsun. Ähliýer edil gyrmyzy gana boýalan ýaly. Kaka, urun faşistleri ýok edip çykaryň ýurtdan. Sagaman ýeňiş bilenem gaýdyp gelin. Salam okuwçylar. Salam oýlum. Oturun. Hemmeňiz bamy? Bamy oýlum. Uruşun ajy habar näçe agyram bolsa ýeňiş uzakda däldir okuwçylar. Biziň doganlarymyz, kakalarymyz hökman ýeňiş bilen gaýdyp gelerler. Biz oňa gaty berk inanýas. Tawus, seni öýüňe gaýdy ber. Saňa öýde garaşýanlar. Sen lap talla günüň batyp barşyny, aslaşyp zor bilen dağdan depeden, billim günlüň men terk edýänini, ýeke-ýekeden. Ýönegün adam däl dogor ýene-de, seher ýene guşlar joşup ses eder, uzar barar ak günleriň kerweni, ýeke-ýekeden. Adamlardyr giň dünýäniň gelşigi, düşünersiň baksaň dünýä keseden, ýöne adamlarym gidip barýara, ýeke-ýekeden. O jedemin içre bir hakykat bar, göz ýetirer geçmişini eseden, himme zat döreýär, ýitýär ähli zat, ýeke-ýekeden.
Öz-özünden açıp alına sap baryan. Bir karar avara yellere töwçi. Bilmen meni saymadymı göwnüş. Bosagamy kakan yellere töwçi. Ay solgun, yıldızları öçüsi. Ötöwçi bu ümsüm tukat gijeler. Ömre inen yıllarımdır pursatlar. Hiç ananmam, men seninki deyseler. Baharlar ötöwçi, güýler ötöwçi. Ertirler, şoňunlar, düýünler ötöwçi. Ýazlarda bir pursat parça olup ýaýnap, soň salgyma döňýän güller ötöwçi. Müňlerçe barlygyň içinden saýlap, kalby ediýid gören zadyň ötöwçi. Iň aýlygan ýeri, iň ýaman ýeri, adam ötöwçi. Seyretme sana näme getirdim. Al ýeý seni. Yok gyýdym, men aş däl, özüň ýeý. Borly ejejan, ýeý seni. Ejem canım. Canım ejem. Çu. Çu. Döwlet agam. Ýaňy siz görüp doňup galypdyryn. Siziň ýetenliňiz barada kabar owuda uzak wagtlap burun bolla ahry. Häzir bolsa emmeler geň alarlar. Çu. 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 Tähetsan, inim. Han saklara waňy. Agam näme boldy? Bolan zat ýok inim. Özüm bararym. Size pişekli kayakda ağır bolara. Oba deň tekisli bara. Alazyň näme? Özüm bararym. Men onu oba var puşlaýyn. Çu. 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 Yürü da ho. De. Oğlum bağlatırım. Gece. Öğletçe. Oğlum. Bağlacığım. Gececan. Bağlacığım. Oğlum. Ece, mena azıkken. Hiç uykym tutanok. Gözlerim gatydan yumyan, şonuna da uykym tutanok. Ece, men bir zatçyk ýesim gelýär. Ece, menem azıkken. Menem azıkken. Yatyň. Ejem size giýjäň içine nerden çörek tapsyn? Ertir men özüm bir zatçyk tapar nimäge? Bu kapinem kakık göräýilmi?
Kim? Salam, maňa bir käsejik un wa bolsa beräýseňiz. Ýerine şu Yok çörek. Owaň çetinne Berdogolok diýen bir adam ýaşaýarmyş. Onu günnüz gören adam ýok diýerler. Adamlar oňa berdi komsomolam diýerler. O kolhoz guralanyny ilkinji komsomol bolanmyş. Enem aýtmyşlaryň, onu sürgün edenlerine aýalyny, çağalaryny, galtamanlar öldürüp gidipdirler. Şu wakadan soň hiç kim bilen gürleşmeýärmiş. Asman, Näme? gitmesene, men gorkýan. Näme üçin? Men ejem jiglerim üçin gitjek. Asman, Asman. Asman, barmasana gaýdaýylly. Kim? Näme gyýdym giýjäň içinde derweden kakyp men biýmada edýän. Men jigim ýelgelijan aşlykdan çeşe. Ejemem ýarany. Bolsa bir käsejik un, ýa bolmasa bir azajyk buğday beräýseňiz. Ýerine ine şu matamawa alaýyn. Näme diýdi? Bilemo. Al gyýdym. Sen kimiň gyýdy? Kerweniň gyýdy. Siz men kakan tanaýaňyzmy? Howa tanıyan. Sen kakan gaty merde adamdyr. Hem madem sen kakan ýal bolanlygyny bu dünýä bir ýam düzelmeli. Sen öz kakana buýsanmalysyň gyýdym. Olar haçan elerke? Aýsaňyz lan kakamda haçan elerke? Aýdyşlaryna görä faşistler ýa çekilip başlapdyrlar. Inniň şu dokda däldir gyýdym. Kakanda gamaýdyk geler. Nesip bolsa. Barňyny giýjä galaýman gyýdym. Sag bolun. Taňry ýalkasyny. Taňry ýalkasyny tagan. Cemal jigim. Şu wagt hiç kime de yeňilläl. Bolmasa men Asmanjan şäher alyp gideýin. Ol ýerde bir ýerik iş ýerlerini. İş wa ýerine çörek wa. On soňam dördüsü bilen sana agyr düşer. Ay bolýarda. Owamyz heniden düşüme gelýär. Täze owa uçup baramyzda Akçymal boldy. Bir mehirlice gara ýagızdan owadonja çağıdy. Kim Akçymal? Uy, sen ejeňde. Salam elik, Orhan ağa. Salam daý. Wa aleykum selam.
Kakam canım şu otlu döydendir. Nesip bolsa yeňiş bilen gaýdyp geler. Asma, gaýdym. Näme bol? Ýör gidelim ana, ýör. Öňe mir sen ýal owadan gel iş sorady. Ýöne siziň başarjak işiňiz däläbi. Gaýrat edin da, maňa ýok diýmen. Hay, ne bilen nägidym. Day, men şeherde daýdamlarda ýaşaýan. Işe wagtyna çykip wagtyna giderim. Ha işte diýen sizden maňa ýok diýmen. Ýalbarýan size. Men näme iş etmeli bolsa ederim. Berekella, berekella. Ece. Gal gıydım, gal. Adamlar, siz nereye varıyorsunuz? Gal gıydım. Kalkı sen nereye varıyorsun? Men sana gal dedim ha. Asman, gaýdym, sen nereye varýan? Asman, dur diýen. Nereye varýan? Näme uğlap durdun, gap setini. Alpay uğlama. İt uğlasa gow däle. Türkmençilikde it uğlasa aýralyň alamaty. Näme? Üýümizekilere bir zat boldymy? Ýa-da ejeme. Aýtda. Asmancan, koy sesini betip ýagşy edip durmada ýör öýe gerel gaýdym, ýör. Ýör ahir aglama, ýör, ýör. Taýbacan, maňa teres beni. Maň bolup durşuny. Eden ağlar bir zada bolanır. Bola ertir ýerdenjik öýüňe giderim. Häzir betip durmada gaýdym, ýör öýe gerel. Aglama, aglama sana. Edilip myjyga mollun gaýdym. Benden haly harap bolmasa aýlanar durursa. Bolýa. Öýleden soň gelýär. Ýörelim onun adamlar. Salam Tavus. Salam mehri gowmusyňyz? Salam Asman. Tavus, öýdekiler nähili gowmy? Men sana diýen. Ay, dilim lalaşdymy? Öýdekiler nähili gowmy? Ece,
Ececan, canlıcım. Ece gözün açayda Ececan. Korkulma beni. Koyun ağlama. Koy Ececan, Ececan daydı. Eceme burada adam Akçımal. Sana ne bolýar? Hani gözün açsana. Bar oğlu Lukman'ı çağır. Akçımal sen gözün açsana jigim. Ne bolýar sana? Bak ne bolýar bak. Ay koy bala ağlama koy. Ecen gülýäli bolar. Ağlama. Ağlama bala ağlama canım. Orada güllaydı. Kapıyı açın kömek edin. Orada güllaydı. Bak bular nerede ki? Orada güllaydı kapıyı açın. Kapı açık. Ne mi oluyor? Ecem yarandı. Bolya. Yürü. Korkma. Bunu basın bırak. Yemme de aklı olur. Korkma. Hemmedat gülýär bolar. Darkmaň. Häzir 3-4 saat ýatar. Turandan soň bulamak pişirip berersiň ejeňe. Galan zatlar gülýär bolar. Ýanky beren dermanlamam. Wagtly açyk beriň. Häzir men aýdanlanmaýdym. Bor. Akşam ýene aýlanaryn. Bolýagyny men ýöredim. Sag bolun. Eger dören olsa durmuş diyen zat, yok yerine gamussanyň matamyn, belki pany diýilmezdi eýleme, belki ömrü baky bordy adamyň. Men berilen ykballan münkerem razy, owunjak zatlary edemok pikir, bagtdan ýaňa bihuş bolan zemine, her hal insan bolup gelenme şükür. Men size karz veren buğdaymy ýyzyny almaga geldim. Menne başga alaç galmady. Meni bağışlaň. Adaçykdan at bergiydim. Asman, bu buğdoyu nereden alıngaydın? Garynjalardan eje. Näme? Garynjalardan. Balalarım Allahu, o kuzu karadanlarım Allah, balalarım Allahu. Ene atan kadrın bilin, uzuk yıllar oynap gülün, siz seni sayrak bilbilim Allah, balalarım
Allahu sizsiniz hayrak bilbilim Allah bağlacalam Allahu Kerwen, sen dünkü gadeti kodun mu? Yok, okamok yolos polkovnik. Biler bolsaň Türkmenistan boýunça watançylyk uruşuna gatnaşyp, Sovet Soýudynyň gahrmany adyny nasip bolanlaryň 40 adamdan hem geçen eken. Prosent boýunça respublikalaryň arasynda uly görkezji. Örenbegenler çyka bar. Bu fakt. Esker saklı maşini. Kerwen. Bir arasy howadan demalaly. Inni bu siziň owaňyza ma gaty daşda diýä bolsa gerek şeýlemi? O. Kerwen. Men seň bilen bir wajyp bir gurrunum ma. Kerwen, assalamu alaykum. Ha, wa alaykum assalam. Gözüňiz aýdyň, sagamany geldiňizmi? Owa geldik, sag ol. Onu men owa buşla berjek. Bolýa buşla ber. Buşla ber. Çu. Ana seň özüňden owada habaryň ýeter. O. Kerwenjan. Men ýamda gal. Ulluk dowam edelik. Onsoňam 2041-de men razvedkada Elyal çöregi deňje bölüşdik. Okdan okulmadyk. Döşümüz hemişe öňe tuttuk. Bilýärmi? Kerwen. Sen watanyňa, halkyňa berilen adam. Ana muçin tawal komandir. Ýöne men bärde owada gerek. Bärde hem aýallar, çağalar, başga adam ýokdur. Ödümem bäsilwer çağalamy uramak. Owa baryp baýhançylygym bilen olaýyn. Yer bolýa. Aman sag gal Kerwen. Bolýa, sag ol. Sag ol. Kaplan, sana näme boldy bugün? Asman, bu uşluk kakam frontdan gelipdir. Kakamcan. Kaplan, an gelýär. Men tanamadym ha? Senin izinden tanamala kaplanım. Men kaplanım. Kaplan, gel ver. Hani? Yer kaplan. Yer ılga. Kakacan. Kakacan. Geldin mi? Gıydım. Asmancan. Kakacan. Gıydım. Kakacan. Men sana bir zat aytmaly. Ayt gıydım. Inni bir doýup hiç gitme bolýarmy? Bar gıydım, bar. Sezerýän nerek? Sezerýän. Hani ejen jigleň daga nerede? Mana gelýärler. Aydın mana aydın yeli adamda
Duruşun ciğer yakan odundan ey odundan Gelip benim göz yaşlarımı silmez Ah kakam gelmez mi Gelip benim göz yaşlarımı silmez Ah kakam gelmez mi Gelecekten ey gelecekten Yurdum diyen ol gaydusu gerçekler ey gerçekler Yeğeş bilen inni gaydıp gelmemey Ah olur gelmemey Yeğeş bilen inni qaydıp gelmemey Ah olur gel